Selamünaleyküm. Mekan. Onu taplar. Ya ne diyen? Ay normal. Koyacak mı atları? Koyacak. Şun sonrağına sana verdim oluyor mu? Olur. Esasen hiç soğutu da benim şun. Sonrağına verme şu at veray. Da şu at veray. Dostlar birinci gedek mekan ben görüşeceğiz. Ujeden alıp gidip otur o. Birinci gedek şeyle gidip otur. En belli baktım yani. Men şu at düşünüyorum. Başkası şu at. Ne nime aytcan sürüp bermene var yani kimde koçmurada. Hem şun diyorlar ben tanışlım. Ben aydım sunmayı. Yani abi işte koçudan var yani sürüp at başladılar mı diyelim. Ya o nedir neme derdim. Açıklar. Altın uğra çok kum merkezine yüdü de men. Son ben bari kayıttım haberli olur. Şunu goşurup bera dediler. Olur. Başladılar. Oluyor. Çok sağ olun. Yaklarınızı. Mekana. Şimdi biz birinci gedek görüşeceğiz. Ondan ikimiz medeniyetliğin ilk şartlarına bir zahir ediyoruz. Olun sizi ben seni vereli. Size hükman bana seni yöne men Koçmuradaga diyen. Yo ay. Kam senden. Nesin zil? 89. Ay 3 yılla 3 yaşta onun otayda hiç şeyli var. Ulu sen menden ha? O 86 men. Beyle bir nemelik zirurluğu yok mu kadiyen? Menem sen diyen bunu. Arkayın. Bolya. Onu tanışanma öğren saat ne edip başladı bu zatlar. Ben gördüm. O videonu gördüm. Şondan sonra çağırmak hüvesi dördü. Şu menni belli. Özüm aradaydan videodan sonra. Şonu var ne geliyordumdu? iPhone aldım ben. iPhone aldımda. Davay prosto şunu heme ne hil alşın barlak görüyün. Hemem aydayınla adamlar hemme kişi mena bara haysi yurtda senen berde mi dip ya kavrdaşlar yurtdan ya diyorlar oğlanlar o menem niyem üçün şon yal fikir diyorlar dip men olin ovamda öyümde yadı oturuyor ondan sonra aydasım gelip ayttım oğlum bir hil adamlara yetti mi düşündü mü koka uledildi yönü şu fikir şu edesim gelen ömrüm badı men içimde yönü hiç yakınlarım amkan ananan noktu bir video koydum erteden turdum 24 saat patpişim hatta Uje müngnaça bolupdur. Bir giden kişim görüpdir onu menem patpişik müngnaça mi? Ha o. Birden galypdyr onsoň görenler has ondan ken. Onsoň menem TikTok ýalňyşdym ka bir ýalňyşlyk gitdim ka berde. Çyndanam gördüler mi adamlar. Şeydip birden gitdi ol birden srazu boldy derro. Men iň gowurun ýerim şu videoda neme diýen ýeriň ma? Men başary ýurtda da däl, Aşgabatda da däl. Marda Mariňam şäherine de däl. Ne şol bir hilek adamlara motivasiýa berýär ka diýen. Men şonu hawa özüm ananam soň bileklere de aýdasym gelýär-de. Köp kişi agam nirde daway biledeli men oğudu. Bol edil o bolýan hakykat Koçmurad. Bolýada adamlaryň dinlemek gerek de seni dinledip bilmek gerek. Etýän işiň ýetjek bolsa nirden hem bolsa ýetýär eken ol. Awa. Netim bolsa alaç tapylýar. Kuralım tapılıyor. Awa. Yönü edil oğudaşlam men kenidem nämet ýanymy dol düşünen oklar olar kan TikTok bilen emişiyor. Onsoň oğun bir näme dedim kan sen nämet ýan görnýän diýerler adet ýar onsoň birem näme getirýärdi. TikTok'a çykýar eken diýip. Ay bir erwet şoňa gülkünç bir ýerini görkezip bara şunu ýal TikTok kırlay bilen. Onsoň menem ýogam diýem mok awa. Olam ayağı utanman etmek gerek şunu. Şeylere. Tema şeyle yakın mı? Ne için iminle beyle tema? Kino mu? Kinoda umumanım şol 2000'li ýylların nemesi var da, nostalgiyesi var. Men göremde şeyle görýän. Awa. Döwre waptatlarym bardy. Men esas şol döwrüň aýdymçylary, kinolary maňa şo yakın. Maňa da şo ýakyn. Şoň üçin bar, şo taýda çyndanam menne bir hili näme diýeň. Duýgu diýsem, o söýgü diýip düşünmede bir täsir galdyr ýa da şolar barada aýtýan men. Onsoň özüme gaty ýakyn däl zatlar bilýänmen. Ha şunu goýsam mädir? Kän adam görjeginem bilýän. Şu populyar topdak seriallar zatlaram ba bolyn. Şonu aýdasym gelenok. Men özüme gyzyksyz bolsa, şu häzir şundan köp adam gördürer diýip. Özüme gyzykly bolanlary paýlaşýan şeyler agam. Men ýöne integam şol görýänlere haýran bolýan Koçmurad şonça adam üçin gyzyklymy gaş aýtýan adam diýip düşünem o özüm. Şeyle. Wapşe düşünem o. Men goşky şeyle. Başta şu telefonu zatda şu goşky ýoňama ýaýraday
şunu dinleýärler diýip basýa bolýar. Men sesim geň görýärdim şonu men. Entegem geň görýän men şonu. Men häzir bu etýän işim hawa gurrun berýän adamlara täsir etýän rolün nirden nire barjak belli de. Sen bu wagt meni TikTokda plançlanadım görýär diýip baka berýän. Onu haçan alçyny näme wagtjy dogam etjek belli de la bu zadyň. Agramam ýok amyň geçip oturýan men aýtýan pikirimi o adamlar hem dinleýär onu. Ana şonu men kän uly baka beresim gelen okşy etýän zadyma. Bolýa gaýta gowuş ol. Özüňe uly baka bereninden pes baka berip işläniň zähmet çekeniň kän gowy. Bu şu wagtky başlanyňyz belki başga bir uly zady ösüp gitmegen mümkin. Bu näme hobby bolýa? Esasy işiň näme? Men şu wagt esasy işim medeniýet öýünde işleýärdim men. Çağaçyklara aýdym öwretýärdim, tansy öwretýärdim. Indi şu wagt men şol esasy işim şuňa bagly boldum men köp işlem, şol okuw merkezleri bar, ýa-ni bir ksan marketler bar. Men şoňa işlerini öwretýän. Hemme men şu wagt men interview görnüşine YouTube'a geçmek üçin uje birinji video taýyn menne. Şonu has işim edesim gelýär. Men şoň üçin şu wagt bar resursumy bar, nämämi güýjümi şoňa sarp etýän, çynym bilen. Şol urukda nesip bolsa ana men şu arzum şol, men olsam öz yerimi tapdym, hakykatdan men isleýän işimi bilýän diýip düşünüp bilýänmi? Bunu täze proýekt gelýär ha? Gelýär, Mäht Nazarov bilen ýazyp biz. Mäht Nazarov men ýazjak bolup. Men onu noýabrda, oktýabrda diýdim. O sebäp, bu sebäp bolýardy, merdan galyp barýar şu wagt. Nem sen sebäp boldun galmany. Men begen ýa, sen almadyň da. Men pikir edýän, ikimiz bölüp pikirleşirek görýän, onsoň men aýtjak zatlar moş sen berme, o ne sorardyňam. Mümkin. Şoň üçin Indi men gördüm-de öňürek, ýene bolmady merdanyň diýänme. Ýene bir ara wagt salmaly bolýar-da birazajyk. Näme üçin merdandan başladym? Tanış bolan üçin. Ýok, men wapşe tanış däl bilen. Şeýlemi? Men ömür oňmuşdygy, şo tekel aýdym çykdy, olyn çynym bilen görýärdim şonu. Onsoň nähil boldy? Men hayran hali arada doglan günüm boldy men. Şonu artistler zatlar käbir gutlap başlady oyun menim seriozmy bularam men çyndan gutlaýam görýärler ekenmi diýip. Şonu mäht ýazypdyr bratişka doglan gutlu bolsun bir zat diýip. Menem begendim. Onu şu pikir interview aýlanyp berkellämde bolyn. Dawai diýeýin lay häzir şuňa diýsem, ýok diýende de gatýaram, ok sebäbi ören ýokarda menden diýip bilýän. Olam garaşo brat edäýär diýip şeýle gollady, şoň bilen ýazyp. Deňeşdirme diýen ha. O sen şonuňa bar ýa, şol ana şol men aýtdym onu. Bollajak ekan adamlar. Şo diýjekler, bolmajak zat ýok. Onuňa dogry hemme zat bolup bilýän. Şu wagt şeýlede görşersem öýdenlersiň ha men. Düýbünden pikir edem, men häzir hem bu çykjagyny ananama bu videomu aýlanyp. Soňunda ýazylmandyr-da şo mekanzan bagışla diýip. O gorkýan tek şunu ýazdyk meni. Hanon liderle olam çykmady. Ay bolup biläjek-da, dol men teňle gurulýyşyp gurrunma bagly netijesiz gurrunma. Onda men o sowadyň ýerine bermeli bolýan. Ay durdy çykmasa. Durdun. Özüň aýdymy öwredýänligiň näme okudyň? Men okan urum hemme kişini ýerini okudyň, haýsy ýurda okudyň diýe men şu taýda dol açaýyn adamlara men hiç şu ýerde okan ýerim ýok men. Molen Epes teatryna oturup gitdim men. Ona aýmyş o? Ona aý. Rejissor bölümünü ýönüp o taýda da bar, nähili boldy. Men öň şu zatlara bar, gyzygam soň köp özüm okam soň kinolar görem soň dokumentar filmler görem soň şu gutorýança aýdylýan zatlary men onuň has giňişleýinrek öwrenip gelipdirin. Onsoň daşy görýän molumlar onsoň waka men halaman başladylar. Men adym tutmaýyn ýöne bir gerek şol gururun bolanna has özün agramly görkezjek bolup näme aýgytlardan filmi bir kino däl bil. Prosto uly, maştably proýekt, şoň üçin adamlaryň gözüni alýar, o taýda kän bir agram ýok diýe. Menem şol kino däl bolsa, näme kino seň üçin diýip sorag berdim-de. Olam bir hiç kimin görmeýän bir öz aralaryna bir zat çykarypdyrlar. Onu görüp oturka adama düşünenok, ýöne şoň üçin çuňgurmany barmyşyn diýe. Ay şoň üstüne azajyk spor gitdi, şeý diýem, şo taýda da men özüme migrenlik gaýtdym-da. Şoň ýalrak. Öçüniň aýtsaň şeýle bolýar käte. Ya doğrudan boşuna çok kino sözü yok.
Nähilem bolanda sen häzir şu manysy zady näme goşay şonu şu taýda üýtgeşik bir zat näme etmeýän göne şo güni hakykatdan hem saňa gynandyrban bilýär, begendirben bilýär. Mene bu diýip hasap edýän şonu. Şahirlerin arasında da baş eyle görürüm. Şu an hiç şahirin adyny agdasym gelenat, ýöne şu şahir bulum goşguçy diýilýärler, belli şahirady. Bir gerek bir şahir diýdim aňa. Hemmekşe düşünükli boljak bolsa ondan ömür goşgy bolmy diýdi. Men belli hasap edem ha. Şol näçe ýöntem bolaýsyn? Ýöne şol adama bir ruhy güç berýän bolsa, bir teselli berýän bolsa, bir zady höweslendirýän ýa bir zat şoňa öwredýän bolsa, men şol eser diýip hasap edýän, şol suňat diýip hasap edýän. Men hem şeýle hasap edýän, hemme aýdymda da, hemme zatda da şol reallik düşünýän men. Käwa şula aýdym bilen optiýa bolýan, şoň bir aýtýan aýdym bolýar käwa. Ýeriniň saňa ýaman täsir edýär şol. Ya käwa aýdymçylar we Goçmurat ören gowy sesi bar, we bir duýgu ýok. Ya da aýdym dinläp bilen ok, dinläp otyrka. Bu taýy näde aýypdyr? Wa bu tiltimine seret ol aýdymyň sözü bilen hem işi ýok, wady bilen hem işi ýok. Iň esasy zat meň pikirimçe sungatda eserde duýgy. Şol näde dip beräýsin şonu? Alsın. Yeri var ikileme. Şöyle. Şu cappuccino. Şu mu? Haýsy kinony has gowurýan dil saýdy bilýärmi? Bar be şon sany esasy gowurýan kinolum. Birinji şuwat kelläňe gelen ýadyňa düşen haýsy? Birinji şuwat kelläme gelýän näme diýme, näme bir kino bar, ony men öz TikTok'umda da aýdamok, sebäbi hiç kim kän menden başga iş galar aýdamok. Ana diýip bir kino bar. Gören go kino ol action hem de adam de prosto bir adamla şo taýda esas aýlanyp ýörün. Şo baradan şo kino gören go görýän. Iskustyny razum diýilýär şo wagt. Şolar ýaly tehnologiýa ötýärde kompýuterde şolar ýaly bir ses bilen tanyş bolýar ýanky. Şoňla gaty dostlaşýar. Ha, nememi? Joaquin. Da o görüpsiň sen. Görmedim, men ýöne şoň nemesini görýän. Bölükler çykýar içinden. Da. Şo kino go göräýdi şonu. Göräýmeli. Şona öwýärler şo kinony. Şol sen wideolaryny görýän-a? Şol özümiň mekdebiň soňky ýyllary, şo institutyň başky ýyllary gözüme gelýärdi. Kasetada aýdym dinleýärdik. Ondan gamma rekords wady, Gülistan mady, Buat Bamalar bilemem. Hem özüm soraýan, hemme kişiden sorasym gelýärdi men. Haýsy şol bir döwre gaçmaly bolsa, haýsy wagt görýän diýärdi. Özüm aýdasym gelýärdi, şonu oňa sorap, maňa soradasym gelýärdi köp kişiden. Men soraýyn. Bir döwre gaçmaly bolsa mekanaga. Haýsy döwre gaçasyň gelýär? 90-njy ýyllary görýän men. 90-my? 90-2000-njy ýyl aralyk bar ha. Ömrüm bolup göremok, gidibem göremok we kak butda şo Los Angeles'ta görülýär filmlerde. Şo taýyp bir 20 ýyl görýän şo aýlanmak üçin, prosta aýlanmak üçin, gezmek üçin. Neme kasetada VHS kino görýärdik. Ondan şahruňdan kino çyksa garaşyp asan gelerkä. Men hemişe näme diýdim, kino çykýar bolan prokatdan alýardım. Soň 2 tane VHS video magnetofonum vardı. Biri ýazýan, biri ýadan 60 ýalyda. Ýankyny göçürýärdim. Başka kaseta göçürýän. Şun ýaly bolupdy kasetalar. Şu adam dur, ol görkezýänem dälir, geregem dälini hiç kime. Bu ýaly boljagyny kim bilýär? Men sen oňa hiç kino görýän soýdamokdum da. ETC diýip kanal bardy. Men şonu görüp bilýärdim da. Şol. Diýjek bilen ETC-de reklamasy görülýärdi. Hawa. Ya tutýan aýdymlary. Soň kino çykýar. Gatfan attım men. Ben şu ETC öden bir reklam etýärdi, ha? Görürsüňer büroňa alyp barar etýärdi. Ya tutturýardy aýdymlar ol. Diýjek bilen şunu ýaly döwürler ýadyma düşýärdi şu sen wideolaryny göremdi. Häzir bar, baga gowzatlar bolýan. Asnawny ýöne bar, kinolar hemme adam biznesa geçen ýaly seni arlajak bolup turan ýaly bolup görünýärdi. Hemme da saňa bir da satjak bolýan ýaly. Vision Pro menem çykda şu wagt. Ämme şol Apple çykarda bir göze dakyn ýan aýlanyp ýörsin.
Da şu wagtdan meni ýüzüňe sylaýmaly bolup garry etýän, aňyrsy 5-10 ýyldan bar kişi şonu aýranyp görse sen näçe? Bolup biler hawa. Boş ýer tekit edip şey. O sonra ya biri şu saçma orada oturdum ben. Şu TikTok'ta görýän videolaryny zadyň edip sawal ýany. Hakykatda sen nähili diýär maňa. Menem şu taýda bar, şu nimetini görýänlere de goýsaň şuşdan aýdasym gelýär. Men abiçna wapşe özüm däl. TikTok'ta men hakyk özüm şol. Şu taýda men çynym bilen içimdäki zady goýberýän bir ýeri. Aýtýan şol bir men üçin şu taýda bir pustata boşlugy aýtýany men aýtýan içimi ana şo men özüm. Onsoň kimi görsem men şoňa görärak gezip bilýän, abiçin durmuşda ýaşap görkem. Ana şo men özüm. Ýöne ol bolamok men. Olup bolana emmi ýerde. Ya bir ýerine plan kino gör diýesim gelenok, men ýa men pikirimi ýükläsim gelenok şu dogry diýip. Şeýlerek gezýän men hawa diýip. Diňe kino aýdym bilen gyzyklanýarmy? Ýok, men onu gurrun beremde bir özü şeýle şol nime geçti, kino geçti. Şu gün kino barada ertir ýene bir zat barada gurlaryny edim men adamlar şu kino diýdi, onu şo barada gidip barýan ol. Sen özüň şu aýdymlara nähili garaýan goçma. Öňküler gowdy, men pikirimçe. Men nämeden gorkýanny? Senin şu hemmesini tanaýan, käbiriň aýdymlary gowdy dälen bolsa özü ören gowatym bolup bilýärdi. Şoňa diýip bilen ok, ýani tanan soň şoňa bir hili pikiriň aýtsaň gaty görjek ýaly görýän, men ýürüýte şondan bara, ýürüýte kän girişmejek bolýan, şu nimäň içine näme show business diýilýär Türkmenistan'yň. Häzir men arasy özümi diýenýär, aýdyp bilýän, planyň aýdymyny halamy, planlady gow görýänli. Menem bilýän häzir bir dostlaşdan olamyr gow adam bolsa gaty görjek ýaly görýänmi? Şu nähili bolýar seň üçin şolar ýalym şu wagt. Men aýdyp bilýän niseme ýalançy, gönläp aýdyp bilemek. Ýöne adama da bagly. Şundan sorasym gelýär, bir ýerine aýdymyň gow dälliýsen, erwet gaty görülýär, şon erwet satdala, halamyň diýip bolar şonu. Ýene sorulmasa aýtmalar. Sorulmasa aýtmalar, ýöne şolar ýaly nähili gördüň diýsen, men halamadym diýsen, boron sen bilen gatnaşaklyk bermeli. Ýok. Men şu sen videomy aşaňy kommentariýa ýazyň ilk bolýan. Anlamadım da men. Son girip gördüm özümü kasuratyňa moýup giraýada kar kişi bilýänmi? Ondan mama aşa görkezýän. Goç Murat maňa ýazyp tırseret. Olam tanaýa da seni sesini tanaýa, ýüzüňe tananyp, olam toş şol olanmy şol diýip. Şol Goç Murat şol. Ondan ejem meni gollaýa. Şu birinji videolamda, roliklamda gök stena bardyr. Şonu men mara bu TikTok'tan gaty özüm etdim. Amerikada bir neme interview alýanlaň nimesini gördüm, fonuny gördüm-de özüm şonu öwrendim YouTube'dan şonu gülledim, ýasadym da. Ýöne aýdyp bilen mogyny öýdäkilere geldim hem gollanyga bu datlary. Inni edip bolup barýan boly, näme üçin bu listenany biýitdiň, näme etmeli ýa-da aýtsam, şoň näme diýjen bilip otyrna men uje. Häzir ýene meni gynandyrar diýip onu aýtdym da ahyrym. Şu stenada öňünde men interview aljak diýen. O wagt sen ýaly ýene ýyldızlar gözüme gelen oklay bilýär, ok töwerekden birini alardym da. Aýdanym şey diýärdi, senmi? Ama men kim bilen? Ikiňiz interview. Kim görmeli onu? Şu datlar var ha. Son käwat özüň çynyň bilen var ha. Begenýän agyn tutup gitýär var Goç Murat. Birden bolýar bolýan. Şol anany soň diýän şolar diýär bol. Aýtdym ha bolardy senki, ýa dostum diýe senden bir zat çykjany bilýärdiň. Men seňe gulagyny aýdyp berýärdim şu kinolaryny. Şo wagt näme diňläň okdyň menni ýa-ni. Indi bir kuruk aýlanyp geldi, köpçülik gollady bolýan. Indi sen üçin inni gow bolup görünmmi? Şu zatlar näme etýän? Şoň üçin hem kän şu wagtda özüme ulukän baka beresim gelen ok şu zatlara. Moş ertir, moş bir aýdan hiç kime ne interesni bolup bilmegem ahmal bu zatlar. Men şolar ýaly görýän. Häzir näme seredilýär Goç Murat? Laýka da seredilýär. Diňe prosmotr köp bolsa şo zat gow diýip hasaplanýar. Gurrun edilýän prosmotr dogrudan men pikir etmändir şonu.
bir halymanam görülüp bilýän näse. Hakykyň. Şu wagt pikir etdim ben şonu. Reklamada da şolar ýaly, käbirde seretýärlerde şoňa reklama soraýarlar şol oglandan ýene. Olin halyman görülse de bolýar ýa, ol görülse bolýarmy ka? Mathuri bardaky videoň gowurdum. Men şu kino bilen ýaşaýan Guçmurat özüm. Kiçilikden şu kino görýän, içim gitse da kino görýän, begenmek üçin kino görýän. Bir ýere gidesim gelse gidip bilmesem hem şolar ýaly bir ogadan ýerlerdäki düşürilen kinolary görýän, şonda ýaşaýan, düýnüne mädem aýtýa, sen toçno şu ogada şu taýda ýaşaýanmy diýe. Benim hawa diýe, onu nädip bilýär bolýan. Ýok, men prosto kino etdim meni, şu kinoň içine girip oturýan, sözlerini dinleýän, görýän, kak butda ýaşaýanym ýaly. Bolýar eken şonu ýaly, o da gyzyksan. Ýoksa men anana hiç nime ýurtdan çykyp göremok. Anan bartan Aşgabat bilen Mararlykdan bir awada gidip gördüm, başga welaýatlara da gidip göremok. Ýene bir dada aýdaýyn men, tüýsen ýanyna geldime? Ömrümde birinji gedek samalyotla geldime, samalyotda da binip göremok. Käbir görýänler meni köp bilýän bir artyk maç bir zat gözleýärler. Ýok, prosto men duýýansyňyz bir zat. Prosto duýgudur ol, men köp bilmekde, akıllylykda däl. Hiç yer göremok, men ütköş bilýän adamam ýok. Sen şol öňk edeňok, özüň ananyň oklugyň bolýar eken şol. Anan ýa şu wagtky bolýan zatlar bar, men 35 ýaşymdan soň başlady şu zatlar. 2 aýyň içi diýip alar, 2-3 aýyň içinde de şu wagt men durmuşum düýünden ütködi şu wagt. 2-3 aýmy muň taryhym. Hawa. Şu vlogyň taryhy. Sen görüp başlayan zatlar var, şu kinolar zatlar, gyzygan zatlar. Aňarsy 3 aýda 24 saat patbeşigim var şondan öňme. Men hiç görüp başlandyryny ötdüm. Sen şu görüp başlamadyň, men çekip başlanmadym. Beýdiň o. Will Smith gowurýan. Edilken üns beremok, filmlerine aktör hükmüne erbede beremok. Men Matthew McConaughey'ni gowurýan, ören talantly görýän şonu. Men Matthew'ny bara hiç halamakdym. Şonu maňa Interstellar halatdy. Şo kinony gowurýan? Ören gowurýan. Men iň topda iň halayan kinolarymyň biri şol. Ýöne wkusok ni spor etdiler, käwat menden soraýarlar bolýan. Käbir adamlar düýbünden başga kinolar görýärler. Men urda dostumma, özüm Uluy Üniversitede adı bu Toron akıllı da o короче. Böyle iň gowurýan kinosy, очень страшный film da. Men niye kino göremde, meni diye güldürmeli artyk baş pikir gerekkä maňa diye. Şo taýda gynanasymam gelenok, переживай demedesimem gelenok. Prosta şeýle görýän diye. Ýa käl aglatýan filmlerem ýigrenýär ol. Şoň üçin neme dip bolan ony. Meňe bir tanşym bar. Bu kinony pikirlerini görmeli diýen hä diýe. Jonya meňe bir dostum bar, men şu kino gurrun berip, pedil görän kinomy çagyryp şoň görkezýärdim da. Olam orçça da düşünenok, menem terjime edip berýän. Olam käbir kinona gatygdykly görýär. Ödem men terjime edip oturkamam. Näme dedi? Näme dedi? Onda bir yok korkudum. Gütte bir kırda näme dedi? Uy geplemedim ya. Şolar ýaly. Käbir kinony getirip şunum mene görkezjek bolýan boly. Güdük da bundan bir kino olma dip durup gitdi. Şoň üçin kendim edip bolýan adamlara. Kino görýär ekendi. Şu atşolly ýani. Men ýarlar köpeken efendim dinlejek adamlar diýe. Ýöne öz görmeýän kinolarmy görüp gurrunmak bilen mi Guçmurat? Görüp gurrunmak bilen mi gowurmasaň? Hawa. Ana ol moj professional däp bolmagy mahmal ödetýän işime. Şunu has günükdirip gitjek bolsaň, liboy alyp, ha şu filme gurrun bersem häzir has köp neme derler diýip adamla gyzyklanýan zatlaryny alyp gurrun bersem bolmagy mahmal edip bilenmok şonu. Şo taýda göresim gelenok, şu öz halamaýan kino marda aýtýanym, şu duroruna mislemok, şo taýda men şonu ýalyra. Professional bolmaýsa näme kana? Bolmaýyn la ýa. Bolmasa, nastaýaşy bolsa. Şonu özüme de diýen. Ýok, man näl şol. Düýnüne bir film marada goýdum, men gowurýan şonu.
çykymyasda diýip. Onu kän kişilikän tanany ogam tanayanlar gollaýardy. Soňam bir-iki roliklerden prosmotr azyrak da. Soňam indiki-de ýahas populýar kino barada aýdaýsam bakam diýen. Soňam özüm birinji gezek video goýamdy. 2000 sany prosmotr bolýan men begenip ýüregim ýarlypdy da. Men dinleýijilerimi tapdym adamlarmy diýip. Ondan günni turam, bu ýerden turamda özüme diýen, sen şo gün iň bagtly da bolýan 2000 sany patpişik bilen, 2000 sany görülen adam bilen. Haýkuş özüňi, Mehmet, ağlama özüňi, öz-özüňi ağlama.